Salam dostlar, men kanalıma hoş geldingizler. Biz bugün osындай dämde iris konfetini daýyndaýan bolamiz. Jasagy joly öýtü oňay, bagy jogy 3 satdan turady. Quramy mendetde jasap görüňizler. Şäýmen öýtü dämde gidýärdi. Ýeň aldymy men kanalyma tirkelip ketdiňizler. Videonu soňuna diýen garaňyzlar. Ne osындай yumşak bolup çygady, sozulmaly, öýtü dämdi. Meni otpasym onady. Siz de jasap görüňiz. Bizge kajat zatlar: kant, slivki және sary may kajat. Ýeň aldymen tawamyzdy osay koýup üstüne kantymyzy salamyz. Gazyň asyny jaýyp goýasyzlar. Oslay kantymyzdy ýertip alamyz. Oslay mendetde aralaşdyryp turup gajat, және kip gitmeýi gajat. Bizden kantymyz oslay ýeridi jaýlap. Barlyk tolukda yerip ketýär gajat. Kantymyz yerip boldy. Endi üstüne slivki ýuýamyz. Endi üzdüksiz aralaşdyramiz. Tez aralaşdyrmamız gajat. Eger oslay ortasy gatyp galan jagdaýda jaýlap aralaşdyryp oturup mendetli ýertesizler. Bizi to'liqda yerida. Endi tagda kichkina aralaşdyramiz. Endi üstüne sary maýymyzy salamyz. Tagda aralaşdyramiz. 2-3 minut aralaşdyrmamız gajat. Odan köp aralaşdyrsaňlar küýüp ketýär mümkin. Şeýle katty bolup galady. Bizde koyulandı. Endi bakalımıza salkın sudu kıyıp üstüne kichkene osay kıyıp karaysızlar. Bizden kantımız birigip yumşak bolup çygyşy kajat. Ne uç bize daim boldy. Endi kes kelgen atysymyzga içine kagaz tösep, bir salafan tösep, osla kıyıp alasızlar. Және bölme temperaturasında 1 saatga kaldırasızlar suğança. Suğanan keyin özü birigip katatın bolady. Osmen bizden konfetimiz daýyn. Kesip konaklara usunsaňlar bolady. Sindirme bolgan janat as bolsun.